Hormatly vatandaşlar, meni sizden Marat Gurbanov. Men şu köpleşimde sizin bilen birinci bilen yankı 8 iyuldaky Jenevada milli köşkünäki geçirilecek protest barada görünecek bolýan. Şul protest saat 4-nji 8 iyulda saat 10-dan 17-nji iyula çelli 17-ä çelli geçiriler akşam. Şul protestde men hemmäňizi çağırýan. Nähili hereketler, partiyalar, yankı gurulmalar, küçük toparlar, liderler, aktivistler, Türkmenistan'ın grajdanları tapav diyor. Özünüz Türkmen olsanız, özünüzde Türkmenistan deyip hata etseniz gelip bilersiniz. Ilaytada yine Karizov'un tecrübe etmediği ve Tukbatulu'nun adam hukukunu koruyan, Türkmenistan adamının hukukunu koruyan kurumlarını ilgilenen. Siz gelip özünüzü görkezip, öz daklatlarını, men dakladım bilen, bile şol 47-nji sessiýaň wekillerine ve geňeşiň adam hukukunu goýan geňeşe tapşyrsaňyz inniki ýanky gurumlara sizi çağırırlar we size ünsürerler. Şu ýaly biz özümizi görkezmesek biz tanıyan ýok. Gynansak-da Türkmenistanly opozisiýany ýa Türkmenistanyň opozisiýasyny tanıyan adam ýok. Hiç yerde şu kaçırlı bir ulu yerlerde çıkış edip, yani Europarlament'ta, OBSE'de biz güçlük göremdik. Ol Varşava'da bir dakika diyorlar, orada da biz yani sorguçuluk hükmünde. Biz hakiki opozisiya, şu международный площадкада rejime karşı pitikle şunu suud edip basıp bilemdik. Yine şunu biz etmeli. Şunun için aramızda yani öykülük, karşıdaşlık hem de ayrılmalı. Sebebi her kim öz bähbitler üçin şu gurumlar halkın bähbiti üçin hereket edýärler. Sizi ine gurum hökmüne çağırýan. Inni şu protest näme bize berer? Şu protest diktatorun Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň konstitusiýasyny gödök boluşyny bütün dünýä ýaňlantyrar. Mass mediada, ýani bizim daklatlarymyzda 48-nji sessiýada şunu gözüňe tutup ýaňlandyp başlar. Türkmenistan'daki merkezler, OBSE, John McGregor ve OON'un yol boşluğu şöyle merkezlerin hiç rahat etmeyeni gaytip tersine diktatör gollap, diktatörün siyasetini yürüdüyenleri suud edip maskarasını verir. Bizimni международный plaşatkalarda, yani Avrupa'nın, Amerikan plaşatkalarına diktatörlerini suud edip durmalı ve şu yerde buları yenmeli. Yine esas maksatta. Biz Türkmenistan'daki OBSE'nin merkezini ve OON'un merkezini işletmeli. Şular Türkmenistan'daki gödök bozulyan kanunlarını gözünü yumup başka bir gerekmeyecek ikinci, üçüncü dereceli meseleleri seyredip haramda gülen gol çekişip yani medallar alıp yiyorlar. Yine şunun yankı ediyen hareketlerini açıp biz maskarasını verirse onları işten kovuluruz. Yine devlet hareketinin esas maksadı. Birinci miting biz başlayan Jenevada son devam ediyor. Avrupa'da ve beylikli devletlerde. Bize Türkiye'den ruhsat veren oklar mı? Biz Avrupa'dayız. Avrupa'da edip başka devletler gözler. Bizim yani protestlarını etmeli. Şunun için hormatly vatandaşlar, men sizin hemmäňizi kimin ýagdaýy bar bolsa, Avrupa'da ýaşaýan bolsa, Türkmenistanly bolsa gelbermeli. Hiç biri yankı devlete ya beyleki tapağı yok, hayfı vurma değişli gelvermeli. Sebebi biz öz vatanımızı koruyaz. Biz Türkmenistan'daki ağır ýagdaýdaki yaşap gören Türkmenistan'ın haklarını koruyaz. Biz Türkiye'de ve beyleki devletlerde ağır ýagdaýda dokumentsal yankı hiç biri hakları bolmayan Türkmeni koruyaz. Şoň üçin biz kömek etmeli öz vatandaşlarymyza. Inni biz innik tema geçtik. Häzir Türkmenistan'ın prezidenti şu zatları ýaňlanıp başlaýanyny gorkup pasportları düzelýär. Pasportları uzol diýär. Ýollar açýar. Bu gitjek ýeri ýok. Bu biz açýar. Bizim hereketlerimize bagly. Başga hiç kime bu ýanky diktatorun bize jest edip bir adamçylygy dälmi? Ananyň. Sen ölüp ýataýa şöyle Türkiýede. Senin cesedini Türkmenistan'a eltmeýärler. Dine talap edip eltip bolýar. Inni pasollarym işler, konsulluklarym işler, sebebi ýokardan buyruk bolur.
Ine şonuň üçin biz hemme ýerde öz hukuklaryny talap etmeli. Kim ol Berdimuhammedow? Bir kezzap, korrupsioner, narkoman, geroinşik. Biz şonu bütün dünyada suud etmeli. Bütün dünya kömegi bilen biz şonu aýyrmaly. Kim gelse şol gelsin, saýlalar bolar. Kim usta şol utar. Hakykat şeýle. Şonuň üçin özüňe türkmen ýan bolsaň, inni ol ýa-ni gulçuluk strategiýadan çykmaly, gulçuluk politikadan çykmaly. Boldy, ho, bizim adam Allah Taala bizi döretdi, haklar berdi. Bizim haklarymyzy kim ol Berdimuhammedow alyp eline öz garnaşylaryny paýlaşyp Türkmenistanyň baýlyklaryny urup sıçyp ýör. Indi şu ýalatda bolup geçýär. Şoň üçin şonu biz durmaly. Hemme ýerde, hemme gatlykda, hemme uruwlarda şu dünýäň hemme künjegine biz şunu basmaly. Şeýdip bul hemmelerden gorkup öýüdi gaçyp gidýär. Bizim halkymyz ruhlanyp öýüdi aýry ýaşany. Şonuň üçin DWT soňnaçylyk gider we diňe öňe ýarar. Indi ýene bir waka bolup geçdi. Türkmenistanyň prezidenti Türkiýe ýakynyşyp başlady. Näçe? Pasportları uzatmagana mecbur, ýollar açmagana mecbur. On gitjek ýeri ýok. Diýmek, adamlar gelip başlar, şo ýerdäki adamlara protest geçirmeli ýa-ni Türkiýede, ýagny şo ýerde Erdogan bilen gürleşip protestlara ruhsat bermeli. Ýa-ni şol adamlar saklar ýa-ni satulunçy eder ýa-ni şolun Turan diýen birleşigine konsultatiwna ýa başga şertler bilen giýjek goýar. Birjiden bankrot, ikinciden gorkýa, muny hiç kim gollamasa Amerika ýa Ýewropa ýurtları muny sanksiýalar biýikçygyny gaty göwün etýär. Gorkmasa hereket etme, bir hasap etmeýän bolsa hereket etmezdi. Şonuň üçin opozisiýa güýçli işläp başlady. Şu zatlar opozisiýanyň netijesinde, opozisiýanyň effektiwne işleýän netijesi bolupdy. O ýerde hemmemiz bar. Aktivistler, toparlan ýolbaşçylary, hereketleriň ýolbaşçylary, YouTube'da çykýan hemmesi. Şu bizim gazanan netijemiz. Haçanla kimde biri, ay bular boş, şulardan derek ýok, diňe boş diýse, gowy mazal pikirler. Opozisiýa boş däl. Sen boş. Sen hereket edemok. Sen namartýalyk gyrada dursun. Sen aktivistlere kömek edemok. Aktivistler özüne risk alıp, öňe çykyp, ýa-ni halkyň problemalaryny çözüp, öz problemlaryny çözüp, sizin hukuklaryny gorýa, siz bolsa onuň üstüne töhmet atýar. Şoň üçin birinji pikirlen edýän işler. Indi soraga geçelim. Men sizin bilen bir aýtjak bolýan zadym. OBSE ve Türkmenistan'daki OBSE merkezleri ve ONU merkezleri gymylap başlady. Bularny gördü, şularyň hereketleri, şularyň diktator ýa-ni golýan hereketler açylyp başlaýar. Indi bular rovna ters pozisiýana başladylar. Indi bular halky gollap, ýa-ni diktator ýuwaş-ýuwaşdan gollap başladylar. Biz gürletmek, biz sizi gıyırdık. Şunun için entek ul işler önde nesip bolsa biz şu işleri dokumentalna gerek bolsa suda çağırmamız. Yani John McGregor'ı hazır biz advokatlar bilen gözleýäs, suda çağırıp şunu işten ayırmak için. Şun diktatura kömek edýänni ve diktaturany gorlaýany suda etjek boldy. Biz Ýewropa sudlarda şunu çağırıp dakada edip OBS'nin yüzüne gelmeyip ya center yaptırar ya bir derste bir goýjy adam oýdurup hakyky diktatura karşı demokratik prinsipler öňe goýan adam hukuklaryny gorýan adamlar goýdurýar. Ne şu bizim maksadymyz. Indi başga da bir zatlar aýtjak bolýan esasy Türkmenistanyň bolup geçýän zatlar. Şu çağlaryň ýitmekligi. Şu meselede maňa köp informasiýa gelýär. Muradaga çağlar köp ýitip başlady. Ine plan vilayetde, plan çağdan. Ondan başga biz statistikany götürdük. Öň 3-4 adam bir ýylda ýitýän bolsa çağırjyk, indi bir aýda, iyun aýyna 20 ýaşdan çağa ýitdi. Bir aýda. Bizde informasiýa bar. Afganistana geçen maşinler, yani kamyonlar, yegenlerin partner biznesmenleri, Afgan biznesmenler geçenine şöyle çağın sesi var. Çağın ağlayan şöyle. Yönü o maşinler barladan oklar. Afganistan'da çağı alıp çağı satışı doğru
durmukta devam ediyor. İnni Türkmenistan'la hükümet bolman soň, Türkmenistan'la hiç bir kanunlar bolman soň, dine korrupsiya bolan soň, Türkmenistan'a geçip yegenleri şu biznesin içine giyip işlep yapıyorlar. Gördün mü? Mümkün diktatörün meli vardır şöyle. Men bilemem. Anık maglumat yok. Yöne gözlep yapıyor. Ine neme etkiye diktatörü. Häzirki bolýan zatlar intek ortalygyny işýäli svitoçki, güllerin ýa açylyp başlanýy. Siz öňe seredin näme boljagyny. Häzir egerde Serdar Berdimuhammedow biz ýol bersek, olam prezident bolaýsa, onda oň tohumy, ýagny gaýyn tarapy bu ýegenleri gyzyp çykarar. Täze bir ýa-ki bir hepçilik, täze betbaşçylyk halkymyza geler. Şoň gaýyn tarapy. Bu keypine diýmek men bu zatlara täze edim. Häzir Türkmenistan'la Göktepe'de täze bir şäher bolup dur. Bu Änewdäki merkezi aňyra geçip şöyle Serdar'ın şäherini goýup dur. Diýmek şoň gaýyn tarapy Göktepeli, şo ýerde şular güýçlenip bütün Türkmenistan'a şolun tohumu baryp eýçiler. Ine geljekki diktatura ikinji basgynjak ine şunu geçer-de täze ýol gider. Gerekmi şo? Yok. Gerekmi bize şol? Yok. Onu biz ne yapıp yatıp dururuz? Onu biz ne yapıp hareket edemiyoruz? Biz kime garaşýar? Şoň üçin hormatly vatandaşlar, her kim özüçe ötküçük ädim etmeli. İnformasiýany paylaşmaly. Doğruları daşından durulmaly. Biz hökümetin ýokdugyny subut etmeli. Türkmenistan'daki içindeki dayhanlar, potrotçular, kerhançılar polностью hökümet bilen satılmışsan durulmaly. Hökümetten dine ubytka. Siz paxta etkeňiz, paxtany ýygnaňyz, paxta tapşan näme adanyňyz? Hiç da. Näme çip siz şolaryň işleýäňiz? Siz näme boşun paxta etmek? Ýok. Äpber şoň ýerden bermeýin. Hiç adam etmilme. Hekim öýme öý aýlap gapyny kakar. Gaýra dedim paxtany ekin. Men öldürýär prezident. Muny öldürýär täze oýar Göktepeň aňarsa dursun. Şu köşkün içinden bir ýerini goýaýsyn. İşlemediňiz paxta ýok. Sizin elinizde dubinka var. Siz hökümet bilen satılmıştı diýemem. Durulmaly şo hökümet bilen hiç satılmış etmeliler. Molim işleýärmi? Okuw barýarmy? Okuwdan eger molimçilykdan adamlary ýa-ki çärlere, beýleki ýerlere çağırıp sorýarmy? Ýok, etmem. Şo gün çağırar diýin, ay gelmeseňiz hem bolýar özüňiz sedin ýagdaýynda. Iýermem. Häkimlikde işleýärmi? Bir günlük etmeli daha da 30 gün. Sabotaj. Hükümetten derek yok. O berýän köpükleri 30 euro. Men size aýdaýyn. Fransada bir sagydym 30 euro. Biz näme kemmiz var Fransadan? Bu döwletde ne nevit var, ne neme var, hiç tadyny yok. Näme size bir aýda şonu berýärler. Diýmek bir sagady işleň bir aýda. Şonuň üçin biz hem yerde sabotaj etmeli. Biz hükümet bilen satılmış etmeliler. Bu hükümet bize seredemok. Bu hükümet bize kömek edemok. Bu hükümet bizim tevir bağlantıını oğurlap, bayap, kezzapçılık edip bizim konstitusiýamyzy bozduyor. Ne yapıp biz bunu hareket edelim? Ne yapıp biz şun planlarını yerine getirelim? Ne yapıp biz şun paktasını yığınap, bu paktada kadına var ya, kadınadan hem yeğenini kakıp yatıyor. Ne yapıp biz onu edelim? Şonun için biz şu zatları durulmalıyız. Men size hem meňe çağırýan. Biznesmen bolun, hökümetde işleýän bolun. Siz halk, kerhanaçy, ýa-ki paxta ýygançy, potrotçy, dayhan birleşikleriniň adamlary durun satyrynçydan hekimlik bilen. Hekim öz ýerini biler. Sizi ýokurdan gürläp, ýa-ki ýokurdan siz gürlemezde, sizden para alyp işden işe goýmazda, gaýtyp sizi işe çağırmak üçin size pul berer. İşe gelip şul wezipeni alın diýip. Tersine oynam. Kuşta oynan ýaly. Et bolýar şonu. Onu protesta çykmalylar. Yok, öz melleňiň bol, öz melleňde çykarýan zadyny ýyda otur. Hökümet ýykylar. Sen ýykylmaryň. Ya sen öz-özüňi ýa alyp çykýan. Hökümetiň bir topar çykdyjyly bar. Sen paxtaň bolmasa, sen buğdaýyň bolmasa, adamlar galyp Berdimuhammedow edil bir gün aýrarlar. Şoň üçin size bagly. Herket eden yok, netije yok. Başka bir aýtjak adym, ine bizim videolarymyzy
DVT'nin videolarını, birlik opozisiyan videolarını paylaşın. Türkmenistan'a informasiya uğruna şu neyme yağdırıp olsa içine yağdırın. Türkmenistan'ın içine kardeşlerine de düşündürün. Öz düşüneceğinizi. Cemiyet kuruluşu boyunca, cemiyet hakları boyunca, öz hakları boyunca düşünce verin. An düşünce verin. Biz hem yerde hukuklarını talep etmeli. Pasoyska var ya mı? Sen barıp aşağıdan yukarı seyretmeli, yukarıdan aşağı seyretmeli. Neyemçip men pasportum edilen o. Neyemçip men yankı bu dokumentin beren yok. Siz bize servis ediyen adamlar bolmasa üstüne yazacak deyip prokuratura ya Türkmenistan'ı verin. Ya da şöyle pas olun, yankı Ankara üstünden yardım. Oturmam. Talep edin haklarını. Biz öz güçlerimizi, yani görüşümüzü güçlendirmeli. Başka yol yok. Eğer bir yenecek olsak hareket etmeli. Hareket etmeden yenişem yok, hiç tadım yok. Bu yani ay Hudağa şükür şu günümüz var deyip şu günümüz var, yönü irti şu günüm yok. Hudağa şükür Allah'tan Hudaya. Yönü bizim var, bizim hareket etmeli. Şunu unutmam, hormatlı vatandaşlar. Yeni de bir aytçakladım. Aktivistleri, yani liderleri, partiyanın yoldaşlarını kim görüşen olsa goran olur. Şolar görüşüp sizin bekvidiniz gorap sizi baktı durmuşa etkilecek adamlar. Olar kömek edin, olar gollan, komentari yazın. Yanlış olsak yazın komentari. Şuraya alayım. Men fikrimçe yanlış deyip töhmet değerle yankı doğru yerlikli kritika değil ya şu argument bilen yankı aydiyan yanlışlarını değil. Eğer de şu doğru olsa biz kabul ederiz. Bizim köp yanlış ya. Biz köp hareket edeceğiz. Biz köp yanlış ya. O doğru. Eğer hareket etmeyen ekranın önüne oturup dıyırıp dursan sen hem yerde prav. Sen yanlışın yok. Olansa yönü hareket yok. Yönü yankı netice yok. Biz ne için çıkış ediyor? Hareket etmek için, netice almak için. Şu gün DVT toporu Türkmenistan'ın içinde Berdi Muhammedov diktatora hup diyor. Aktivistler bilen, adamlar bilen işler, adamlar sabotaj edip, adamlar öz yankı aklı düşüncesini üstürüp hup diyor diye. Yine şunun için bu DVT karşı konuşuyor. Şunun için biz hareketler durdurmalı. Men hemme DVT azalarını diyen inni aktivist'e geçmeli. Bizim informasyonlu görüş tarafından bir noktada geldik, devam eder. İnni fizik taraftan aktivist'e geçmeli. Men hemme aktivist çağrına çağıryan, gelin, koşulun bizi gollan, bizim bilen olun, biz görüşü devam etmeli. Bizim görüşümüz size bağlı. Siz bizi gollasanız biz hükman yeneriz. Haçan da biz yenildiğimizde biz Türkmenistan'a ömrünü işitilmedik demokratiya yolunu veririz. Biz Türkmenistan'a baklı durmuş oluruz. Biz Türkmenistan'ı birlikte sivilizasyon devletleri koşuk koy verip gıyıtka vakta 4 yıl alman Avrupa, Gün Orta Avrupa devletlerinin yani statistik pakazatlarını yetip geçer. 10 yılla biz Avrupa'nın güçlü devletleri yani olur. Yine şuraya bizim planlarımız koyuldu. Yine şunun için men hemmelerden haşa diyen öz gраждан pozisiyanı, öz cemiyet pozisiyanı, öz vatandaş pozisiyanı belli edin, görkezin bağlamını. Bolmasa biz uturmayalım. Şunun bilen men öz çıkışımı torayan sizin sorunuza cevap verecek. Yine bir yerde Miralı Karumlu, Murat Kış, пожалуйста, объявите референдум. Referendum объявлять etmek için birinci juristler bilen biz görmeli. Eğer de Türkmenistan devletini Berdi Muhammedov konstitusiyon yolla değerli, konstitusiyonsuz yolla hareket edip Serdar'ı ömürlük prezident edecek bolyan olsa biz hükman referendum etmeli olsa. Onu hazır advokatlar bilen izah etmeli. Şu mesele etmek için bir topur yankı международный Türkmenistan'ın çekin konvensiyalarını öğrenip, için kanunlarını öğrenip ondan etmeli. Onu yöne aydan onun bulunup, onu bir grupa döretmeli, onu izah etmeli. Sebebi bizim eden işimiz düplü olmalı. Başkaça bulmuyor. Başka bir soru, Perhat Klimfiyadem Rada, siz Berdi Muhammedova yetseniz köşküne onun telefonunu
tapılmazmy? Eger tapıp bilseňiz, şoňa jaň edin we jaň edin meniň pikirim. Biz Berdimuhammedowyň telefonuny kim bilýän bolsa maňa berin, men açyk efirde şoňa jaň edin. Ol telefon mümkin almaz Fransan kıyını görse yürüğü dururum. Berin men jaň edin şonu. MHM gullugy, polis gullugy, prokuratura generalyny, ýa-ni MİT berin şu telefonlaryny Ilaytada ýol boşuryň sotowy telefonlaryny berin men jaň edin şonu. Açyk efirde jaň edin. Anonyýa dün hem çykyş Türkmenistanyna agdarşyk onu aldılar deyip çykyş etdim. Halka ýüzlendiňiz, köçä çykyp deyip awa ine men şuraya çykyş etdim. Maňa habar geldi Türkmenistandan. Bir-iki ýerden şu ýaly bunt döredi deyip, şu ýaly adamlar şunu edýär deyip. Biz ertesi şu güni başga istoçniklerden hem ýerlerden bagladyk. Şol maglumat dogry tasdiklanmady. Bunt dogrudan boldy, ofitserler ýa-ni bunt etdiler. Şonuň üçin häzir Berdimuhammedow şunu aýryp, ýa-ni Çakkyýy aýryp, şoň içindäki departamentiniň ýolbaşçylary, içindäki bütün polisiň adamlaryny repressiw hökmüne işler basar häzir. Görürsüňiz. Ine şol boldy. Sebäbi polisiýa eýýäm barjak nokudna näraçylyk bardy. Sebäbi bulan ýa-ni polisiýa işgärlerini urup papagyny düşürüp, ýene de papagyny giydirip, çeýes berdirip, ýene urup, ýene papagyny düşürüp, ýene giydirip, ýegenlerine çeýes berdirip, bulan ministrlaryny köşkününe urup, bular çenden geçdiler. Ine özüne polis diýen bolsa, özüne hormat goýan bolsa, ine şolar bunt etdiler. Bolly, şu zatlar bolly, ýöne men diýişim ýaly uly bir ýa-ni agdalyşyk bolmady. Gynansak da. Şonuň üçin ine şu zatlar şeýle bolup geçdi. Ženeva boýunça arda ýazmak boýunça aýdyp geçiň. Ha işte. Ženeva baranlarda biz her wagt DWT topary baranda çykyş edýär we dakladyny şu ýerde ofisiarna tapşyryk gaýdýar. Şu gurama. Bizden baranlarda biz öz dakladymyzy adam hukuklaryny bozulýan hemme suwutnamalarymyz bilen ine ýollar, internet, pasportlar, Türkmenistanyň raýatda daşyrykdaky vaksinasy gelip ýörler, konvertasiýa şu meseleleri biz ýazyp, şu dakladymy tapşyryk gaýdýar. We şolar bilen kontakt alyp, gürleşip, ýazyşyp, ýa-ni dowam edýär işler. Ine DWT topar şeýdi. Şoň üçin biz ýöne bar protest edýämiz o. Protest bul bütün dünýäni diňe ýa-ni adam hukugyny goraýan giňişi däl, bütün dünýä mass mediasyny ünsün çekmek üçin edilýär. Berdimuhammedowyň edýän bikanun hereketlerini bütün dünýä biler ýaly bir etmeli. Onna bul çekiler. Sebäbi bunyň limiti ýok edýän zatlaryň. Maşinlar ak bolmaly, banterler ak bolmaly, geraýin urup kabinet ministri bolup çykyş edýär, gurlar bilen. Bu zatlar bir durmaly. Olar ýa narkoman, geraýinçik ýolbaşçy bolsa biz diňe tupiga barýar. Ine barwam dur. Biz Türkmenistany häzir halat etmeli. Şu geraýinçikden halat etmeli. Bizim başga ýagdaýymyz ýok. Kimde kim, ay men hiç kim Türkmenistan bu prezident bu Hudaýdan ýokary diýse, ol diýmek jemgyýet guruluşyna, jemgyýet işine, öz ýa-ni huzursuz guruluşyna, öz fundamental bilimleri gatipes bolmaly. Biz ösmeli. Ine şoň üçin gelin aktivist çağda biz sizi öwredeli, köp zatlary sizi bilen guruluşyp sizin pikirlerinizi ösdüreli we siz güýçlenip ertir ýeňen wagtymyzda Büyük Türkmenistany gurur ýaly aklyňyz, çatyňyz şoňa ýeterde biz öňüňde. Biz diktator aýranmyz bilenem biz täze diktatura döredis. Eger her adam ösmese. Biz nähili Ýewropaň, Günorta Ýewropaň halky ýaly ýaşaly. Biz iqtisadi pokazatellerden çap barar. Ýöne, syýasy pokazateller, jemgyýet pokazateller, ýa-ni demokratik institutlary, sosial adamlaryň ýa-ni jemgyýet gurulmary boýunça biz gatyda galar. Sizde şol onu diktator edenek ol siz ösmeli. Diktatora dahyl ýeri ýok. O sizin
cemi işine koşulup, sizin aktivnysini, sizin politik işlerine koşulup üsmeniz gerek. Bolmasa siz yine de ol Arap döwletleri ýaly sorupçy bolýar. Maňa berin de maňa berin. Siz öňümleri öňdürmeli. Siz ideýalar öňdürüp ýerine geçirmeli şoň. Adamlar dogramyna izah maksat şol. Öz maksatlaryny ýetmek üçin ideýa tapyp, şu ideýany ýerine ýetirip goýanýar. Ine şonu etmeli. O pul zat ol hiç kazanıp bolýarmy? Şonuň üçin men sizin hemmeňizi öz jemgyýet, ykdysady we politik ýa-ni siyasi tarapyndan üsmemizi haýyş edýän. Biz ykdysady tarapdan has-gat ötdik. İstenen adamy häzir düşündirsen, o ýerde pul gazanyp bolýar diýsen, sana konsultasiýa berýär. Ýöne istenen adama ine şu ýerde sen kanun bolýar, näme etmeli diýsen, durun ýeri. Bilen o. Näme çyp bilen o? Sebäbi şu jemgyýet işini nol ösmeli. Bolmasa biz ösün döwlet gurup bilmez. Ol iksany ýa-ni hökümetdäki adamlar bor, hemmezem şoň daşynda bor. Ýene nomenklaturna rewolýusiýa bor, bize gerek ama. O korrupsiýa etdiýär. Bize jemgyýetiň rewolýusiýasy gerek. Bize jemgyýetiň ösüşi gerek. Durşuna. Şoň üçin men size haýyş edýän, chatlar ýerin, Facebook, kommentary, üsün, ýazyn. Şu ýazmak üçin sözüň öz pikirini aýdan soň şoň üçin size jeda kesilýän bolsa, onda şu döwlet ýykmaly. Yok şu royal döwlet. Demokrat Koreýa var. Başga yok döwlet royal. Türkmenistanyň biz şoňa ruhsat berýär. Biz şu diktator ruhsat berýär şonu etmeli. Bolmasa ol edilenok. Ine häzir gördüňümde ýapyşdyk ýollary, pasportlary ýapyşdyk, böküp eder. Ýöne menim şu problema garaýşym sizinki ýaly. Pasportlary piçat etmek ol ýarty problemany çözmek. Ol pasportlary dogry çalışmaly. Biz şoň üçin görüşýäris. Ol sypaýçylyk edip 2 ýyllyk sizi ýa-ni astrolojide problemany astrolojide çek bolýar. Soň ýene de şu problema dürýär. Ýok. Posolstwolar, konsulstwolar Türkmenistan mejnarody konwensiýa bolup çykdy. Berämel pasportlary prezidentiň ýa-ni ruhsady, dil ruhsady bar ýok, onu setmeler. Konstitusiýa bar berämel boldy. Şo bermedik ýagdaýynda şonu suwda berip, şonu işden aýdyp bolýar. Eger ol görkezme ýa prezidentiň kararyny görkezip, prezidenti ýa-ni atstavka berip bolýar. Suwda berip. Şu ýaly. Ya jenaýaty çagyryp, ýa-ni bastyryp bolýar. Prezidentden bir ýaly adam, onun status неприкосновенности var, ýöne ol jenaýat eden ýagdaýynda, onun jenaýaty ýa-ni jogap bermeli. Şu ýaly. Şoň üçin ine şunuň bilen men ýene bir soru bar. Halk ogly ýa-da salam alaykum radaga eger referendum edip bolýan bolsa we oňa podpis toplamaly bolýan bolsa, bize taýýar. Bunuň üçin Serdar Hökman däl, siz bir urna çykyň, näme variant bar bolsa görüşeli. Ine derdim, referendum etmek üçin biz aktiv bolmaly. Referendum etmek üçin biz 500 000 sany gol toplamaly. Gol toplamında biz pasport danyny almaly, şu golun hakykatyny görkezmeli, on kopiýasyny almaly. Hani biz başlaýaly şu ýaly. Arkamızda 5 tane böküp çıkar. Ine bular ýa-ni MKM ýene orada plany var. Öňdekilerim gaçar, gorkup. 100 adam ýazar, şoň benim aksy oturar. Birinji bilen aň düşünjäňizi östüriň, bolmasa göreşi ýok, söweşi ýok. Siz aktivist çaty edip bilen gorkup. Referendum gurulma diýen. Wagt etjek we wagt şu ýaly mümkinçilik bar. Adamlar taýýar bolup köp zat et bolýar. Bir günde Berdimuhammedow içinde protest etmen aýdyp bolýar. Hereket eden zaman ho. Aktif däläsedi. Gillenip oturýarsyň. Bir YouTube 30 adam görýär bir telefonda. Näme bolýar? Kim ol Berdimuhammedow? Özüň bilmän tübük narkoman. Şondan okýarmy? Men Ženewa öňüne barýan şu MKM Ýewropada bar bolsa, Fransuz pasolsaň 3-nji deklarasyýasyna ýüzden günüden özüňize diplomat diýen bolsaňyz, özüňize arkadaň ýa-ni gollap işleýän bolsaňyz, MKM işgäri baryň şöyle men garşymda durulýan bolsaňyz, görürem. Şu ýaly
Bular gorkokdur. Edil bütün dünya cemiyetini çıkardım, bular gorkoktur. Türkmenistan'da kanun işlenir. Kanun işleyen olsa bular yatırıp bolýady. Berdimuhammedowyň on korrupsiyon adamlarını. Kanun işlenir. Suutlar yok, adalet suutlar. Şoň üçin biz Ýewropada etmeli bolýar. Ine şoň üçin biz mitingler bärde başlap şunu Türkmenistanyň tuturmaly. Haýyş hemmäňizden ine döwlete toparyň lider hökmünde men sizden haýyş edýär. Aktivistliğinizi kaldırın. Bize 100% gerekka, bize Türkmen halkının özüne güvün etdiyen, halk için, vatan için canı verecek olan patriot, öz maşgalası bilen dakansa gidebilecek, çağrı için, öz için 10% gerek. Yine şunu toplap bilemiz o. Referendum geçirmek için biz 55% yığınamalı. Minimum 45%. Biz 10% tap bilen yok. Ne hemen görürüm, ne diyemem. Şunun için birinci protestlara çıkıp, öz haklarını talep edip, hükümet bilen satılmışlarımız durup, biz bir aktivist etmeli. Ondan bundan güçlü dağıtlar referendum etmeli. Şunun için biz tayar değil. Biz diyemek opozisiya tayar, halk tayar değil. Halk hem yine şu opozisiya yüzü adam hem de çözmeli. Haçan çözürsünüz deyip oturuyor. Onunla hiç haçan olmuyor. Şunun için her kime haýyş edýän düşünmeseňiz, gelin çağat aktivistler. Barın başka çağatları, aktivistlerden soran, aktivistleri brilliant alıp, häzir goraňda saklan, öwrenin şolardan. Ine şu ýaly, men jogabym, siz egerde bir zat ýeňjek bolsaňyz, birleşmek, näme birleşip biljek, sen aň düşünjeň pes, jemgyýetçilik ugrundan, kanun ugrundan, öz hukukyny talap etmek ugrundan, sen iqtisadi siyasat ugrundan, iqtisadi siyasat ugrundan aň düşünjeň ýok. Ýol görket, biz ýol görketsek düşüneň olar. Şoň üçin gelin öwrenin, birinji bilen bilim alın. Bilim alın, sen saklap bolmaz. Diktator edil, ýerine oturdursun. Alın zogardy. Hiç zatdan gorkmaň. YouTube'da ýazın ýa-da politika näme öwrenin. Onam kyn görseňiz, çağatlara gelin, bizim çağatymyza gelin, sonra verin. Biz şöyle çıkış edip size düşündürürüz. Liçkanada ýazyp beririz. Kitapları beririz, okumaly kitaplar. Üstürüz biz size. Bunu döwlet etmeli. Döwlet näme? Namartlyk edip, gyraga açyp, korrupsiýa edip, öz jüýlerini doldurup berýär. Mu halk gerekkä, Türkmenistan gerekkä. Şonuň üçin birinji bilen özümiz etmeli. Men özümiz etmeli ýa-ni her adam siyasat tarapdan, jemgyýet guruluşy tarapdan, jemgyýetiň ýa kanunlaryny, düzgünlerini bilmeli. Biz bilemiz onu. Biz gurulmaları açyp öwrenmeli. Biz gurulmaň içinde ine açylan dernek var. Barın öwrenin, gürleşin, akşamlarına üýüşüň şöyle çay içip, 6-njy bazaryň boş wagtlaryňyz. Öwrenin, ösün. Ösmesek, öňümizden geljegi ýok. Häzir bütün durmuş şeýle. Seň Ýewropa, her adamy alyp görseň, kolhozçyny alyp göräýin. Kolhozçy, ýa-ni o da ýaşayan adam, bizim iň ösen adamymyzdan iň ýokary düşünjesi. Men beýleklere gurulmaýmanyň. Ine şonu ýaly biz şunuň durmuşyny aljak bolsak, biz şonu ýaly ösmeli ha. Öz-özünden gelmeýär. Biz alarys bulary iqtisat tarapdan gatyşat ýetip alarys. Yine şu adamlar yine durur, bular yine 5 ýyl öňe gider, biz yine de koglap yetmeli bolýar. Ýöne haçanda jemgyýeti üstüren ýagdaýymyzda, buň tehnologiýany alan ýagdaýymyzda, onda biz bulyň izinden galman öňe çykyp bilýär. Şoň üçin ösmeli. Ine şunuň bilen men öz gysgaçyk efirimi tutarýam. Men dinleýäňiz üçin sag bolun. Kimde kim 8-nji iýulda protestga goşuljak bolsa, Jenewada milli köşkün gününe saat 10-da men size garaşýarym. Kimde kim goşulyp bilmese, ine şu bizim videolarymyzy ýaýradyňda tapawut ýok. Sizin şäherlerinizde, sizin döwletleриňizde de biz protest miting gurnar. Şo ýerde aktivistler gurnar, ýa biz gurnar, tapawut ýok. Goşulmaly. Sebebi o bizim Türkmenistan, bizim döwletimiz, Türkmenistanyňky madarlar, ýerler, topraklar, howasy, derýalar bizimki, Berdimuhammedowyň däl. Berdimuhammedow hiç sady ýok. Berdimuhammedow öz watanyny satdy. Öz watana döönük edip, indi Berdimuhammedowyň hiç sady ýok. Şo arkamızdan aýryp şo dagy zyňmaly biz. Biz ýüreden okşan.
Ol arkadağı da, ol bir dağ, biz yere gömüp giden dağ ol. Biz ayırıp şu dağızın öňe azatlıkda görümen, adalatlıkda. Şoň üçin Türkmen halky öňe devlete diňe. Sağ olun.